gezemek bilen. 70 yaşlı kardeş girmegil yaya. Okun yolu düşmez gezemek bilen. Guvanma kesekten gurulan binaya. Kesek bina tutmaz düzemek bilen. Adam zattan çıkar adamlık iyisi. Kalp adamın basım biliner misi. Mümine azar ver adamın pisi. Dönüp davga tutur duz emek bilen. Uzak yola bir devleti baş etme. Allah'ın emrinden köngülün daş etme. Akmağı iç berip sırın paş etme. Gal verdi suğdurmaz gözemek bilen. Dost tutma köp yaşlı adam közesin. Barın yok dir, boş görközer kisesin. Bir var boş etse, aklın kesesin. Ne peydadaşından bezemek bilen. Ovval mahtım gülü, özüngdü zötgül. Özüngni sen özgölere göz etgil. Az iyigil, az yatgil, sözün az etgil. Ne var manisiz söz, uzamak bilen. Görüm görülmegen yerde. İzzat, hormat, sin etmegin. Görüm görülmegen yerde. Akıl bolsaň, söz aýtmagyn. Nobat berilmegen yerde. Aklı ýagşylar unutmaz. Guraca yaprak bitmez. Akıllı er mesgen tutmaz. Hulky söyülmegen yerde. Batıl galan arık akmaz. Hem naşydan kerem çıkmaz. İt gözlemez, pişik bakmaz. Supru yayılmagan yerde. Hac eyleseng cara döner. Gül açılsa hara döner. Hizmet etmek hara döner. Kadrın bilinmegen yerde. Namart koş üstünne harlar. Orta aş üstünne gürler. Söweş kurup kılıç parlar. Düşman görülmegen yerde. Öýçünne hyra döner. Muhannes bir nere döner. Tilki, şagal, şiire döner. Söweş kurulmagan yerde. Parasat kıl, bakıp akla. Koç yigidin sözün hakla. Mağtım gülü, dilin sakla. Habar sorulmagan yerde. Daş döker. Akmak bilen sırdaş bolsun bir sagat. Pınhan sırın sakla bilmey daş döker. Dostluk açtın bir bewefa yar bilen. Gaýgy verilen dahanyndan diş döker. Bedasıl götürmez 5 gün mesligi. Kelpede yutturmaz ajdarmaslygy. Bilgil uzak gitmez aýy dostlugy. Gahry gelse depäň üzere daş döker. Bedewni tanymaz har bakan beslen. Jomardy il tanir adyly diwan. Aty meydan tanir hümmeti mihman. Jomart ogly supra ýaýyp aş döker.
Yigidin maksadi mahbub yarag at. İl üstüne namus getir bir gayrat. Oboda cenk tapsa sansız bir devlet. Mert oğlunun depesinden muş döker. Mağtım gule aydar yigitler başı. Mecliste köp bolur anın sırdaşı. Cenk wagtynda yigitlerin başdaşı. İl üstünde namus bilen baş döker. Devleti mali bolmasa, koç yigidin adı çıkmaz. Devleti mali bolmasa, endişeli iş bitirmez. Meydanda däli bolmasa. Bolmasa yigidin zuriyadi, ölende tutulmaz adi. Tutuşmaz Sinanın odi, başta hıyali bolmasa. Almaz kuşlar awa çapmaz, hünersiz öz sırtın yapmaz. Merekede urun tapmaz, akli kemali bolmasa. Gonmuk täze yurda ýagşy, hali düşüp törde ýagşy. Ol yigitler görde ýagşy, başı gowgaly bolmasa. Mağtım uly bolsa başly, uyalmaz kılıçly aşly. Duzy zor, düşmanı güçlü, dostu vefalı bolmasa. İyili gözler, iyilinden ayrı düşen, ahurur iyili gözler, yolundan ayrı düşen, cehd edip yolu gözler. Gökte pelek gerdanlar, halk yerde sergerdanlar. Ne badiger cahanlar, göz açan malı gözler. Kimlerde altın täçdir, kimler sayılmä täçdir. Kimler düýpden gallaçdır, kim parça hali gözler. Kim nan tapmaz iýmäge, kim yer tapmaz goýmaga, kim don tapmaz giýmäge, kim tirmeş hali gözler. Bu jahan bir puştadır, kim zinde kim küştedir. Her bende bir iştedir, her kim bir hali gözler. Hengam uzun ömür az, çahar pasla baştır yaz. Gökte kanat yayan gaz, gözleri köylü gözler. Mağtım uly huş eýläp, gezgin diýdäň ýaşaýläp. Däli köňül joş eýläp, yüzmüň hyýaly gözler. Bewefalardan gözläp köňül berme bewefalarga. Bak kim wefa görmüş bewefalardan. Goýma özüň yersiz bet cepalarga. Kim behre tapypdyr bu cepalardan.
Aşkın ovazasın dinle daşından, can cevrinden korksun barma başından. Serişten kim bolsa aşkın işinden, bar habar al gören müptelalardan. Sözüm nesihattır, bir kulak salın. Ben nesimen sözü, haridar kulun. 40 oynaşlı hatın yağışıdır, bilin. Şerengiz köptülli, ket hudalardan. Şerevan tehuran, kimge can bardır. Köngül gözü kimin, nuru enverdir. Dünya 7 başlı, yalmavuz mardır. Kaçganlar kutulmaz bu belalardan. Yatmamakdım gülü, aşiretin söyüp. Munça yatacak sen, kepenin giyip. Hacatın tapar mı, hocasın koyup. Dilek eden kimse, kul gedalardan. Nergezgin, köңlüm sana nesihat. Gezsen serbeser gezgin, tanı dostu düşmanın, öňe baha var gezgin. Ganim bile garjaşsan, daim muştu pergezgin. Gezsen dünya yüzünne, dowam täze tergezgin. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergezgin. İki adam uruşsa, ötör ýaly yol verme. Bir sene gep berip, ol birine al verme. Owal adamdan gaçma, gaçsan asla el verme. Canaga özüň bildiğin, her näkese yalvarma. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergezgin. Nefes hiç bir kem durma, dini duşu dost yardan. Pul tapmasan götörme, näkes bile süýt hordan. Her diläňde gammasar, köňlüň dolar guwardan. Dowmaz 94 ýylla, bogoz bolsa ärärden. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergezgin. Peşten ayrılsa, ulu set iyilegen olur. Muallim peşten ayrılsa, şiire şagalar sem olur. Darlaktan, dişten ayrılsa. Yigitlik bir yazdır, geçer. Noğuça gülün guğruyur, öçör. Garrıdıkça ağun kaçar. Eginden baştan ayrılsa. Şeydaydir, gördüm barın. Ganimat del il didarın. Nala çeker, zarin zarin. İt eger, göçten ayrılsa. Düşüne değmez. Yoksullukta niçelerin devrani, yatıp yağışı görün, düşüne değmez. Niçeler hasratta tapıp höşknani, bir lezzetli tağam, dişine değmez. Soran olsa sinam içre suudlar var, yüz tümenden egdir, niçe sözler var. Ne sansız ne bassız niçe yağdılar var, hoşluk bilen geçen, kışına değmez. Akıllar bar başa, bağlap geçeler. İçkin sorsan mani seçeler. Akmaklıkta özün bezep niçeler. Kellesine saran, peşine değmez. Anlamaza ayet sözlerini diysen, Peygamber hadisin öňüne koysan, kıymazlıkta mün söz kulağına koysan,
ol sözler kulağının daşına değmez. Anjıtsa oğluğuyuz ene atasın, toba kılmay hak geçirmez hatasın. Dövran gelse bilmez ne iş tutasın, her kimin bu işler başına değmez. Niçeler mal tapmaz temgidest bolor, niçeler var dünyalıktan mest bolor, niçeler var yigitlikten ist bolor, niçeler var sürün yaşına değmez. Mağtım gulu gerçi işim namazdır, köngülüm perişandır, sihvim derazdır. Adamlar müň tümen iyidirsen azdır, adamlardır iyen aşına değmez. Canına değmez. Ey yaranlar, bir gayrat yigidim, müň yaman söz aýtsam, canına değmez. Zinhar düşmän namartlaryň goluna, öldürsen de ne hakkana değmez. Söz bilmesen, bilenini aýtmasan, söz sözledip, söz aslına yetmesen, ýaý çekende dogry gara batmasan, ol okuň nişanan ýanyna değmez. Maltym uly, sözüň bilene sözdür, bilmedik adama uğur ovazdır. Adamlar müň tümen iyidirsen azdır, bardır adam iyen nanına değmez. Gider. Her padişah zalim bolsa, mehri şefagaty gider. Ülkesine sütem kılsa, dini diyanaty gider. İlin özüne jet eyler, biwaç salgyt tökme deyler. Yok söz tapar, bir set eyler, emri şeriaty gider. Birewiniň ýeke malyndan zekat alar bir pulundan, insabyn berer golundan, azzaty, hormaty gider. Belli kesim narhta durmaz, diwan kesip adyl sormaz. Pakirlaryň zadyny vermez, hetten aşa gaty gider. Dal namaz alım deruşi, san many eder her işi, tutar olaryň göz ýaşy, ömrüniň möhleti gider. Öz nökeri düşman bolar, ya bir yerden bela geler, ahir bir bedduga galar, kollun döwlet taňty gider. Miskin gılıç dir serdine, derman tapılmaz derdine, penadan baka yurduna, imansız lagnatı gider. Joş olmasın. Ey yaranlar musulmanlar, deli köngül joş olmasın. Bir ýaşy ýigide janlar, yaman hatun duş olmasın. Her kim alsa hakdan rahmet, gider gaýgy galmaz mehnet. Erskin bolsa durmaz döwlet, hiç ülke biwaş olmasın. Taňry dest bersin islamy, tesip edip at besläni. Haram iyip şersläni, uzak ömür
yaş olmasın. Her kimin öz sinasında, aklı görünür beynisinde, iki dostun arasında yaman yoluz iş olmasın. Her kişinin öz rüyadi, can coşu köngül kuvvadi, artsın comardın dögületi, muhanneste aş olmasın. Bir aşk düştü adam terine, uyku kaçal köngül urna, iki tüygülü bir-birine, yakın olsun, daş olmasın. Söz aydılsa her çaqlar, aklı bolan gerçekler, bir iş düşünne koçoklar, iş görmedik, yaş olmasın. İl içinde özüne ver, til dumanı baştan ağar, yigide noksanı deger, namartlar yollaş olmasın. Sözlü hey aşığım sözlü, gel kıyamet işini gözlü, mağtım oğlu sırın gizli, her namarda paş olmasın. Atı gerek. At kazanır koç yigidin, ovval bedev atı gerek, gelene karşı çıkmağa, yağışı muhabbeti gerek. Mert gerek cepa çekmege, at gerek dere sökmege, supra yayıp nan dökmege, köңlünün hümmeti gerek. El götürgül ham hıyallan, sana ıssığı yoktur mallan, ruziger geçse halallan, arifler söhbeti gerek. Yürüsen gulluk kılmağa, Peygamber yolun bilmege, dervişler köңlün almağa, elinde dövleti gerek. Mağtım gülü bir gedaydır, barçanı saklan Hudaydır. Eger miskin, eger baydır, gelene hizmeti gerek. Mal yaşı. Adam olup, adam kadrını bilmeyen. Ondan yine otlap gören mal yaşı. Sözlögünne, söz manısını bilmeyen. Ondan yine sözlemeyen lal yaşı. Hudayım saklasın şerden gahardan. Minnetli aş ağaç bolar deherden. Ey yaranlar, bir bağdarsız şehirden, ondan kübür gövlep yatan çöl yaşı. Her kimin özüne müsürdür cayı, yadından çıkmayır bayramı toyu. Can sağlığın bolmaz, hiç deni tayı, akşam yatıp ertiye şükrün kıl yaşı. Bir bivefa yara gülüp bakandan, şirin cani aşk oduna yakandan, ya dillerde misafirlik çekenden, ursa, sökse, horlasa da il yaşı. Mağtım uli, sözlü ul, sen her babdan, bu dünya tutturmaz, çüyrüktür düpten. Anırsa gelmeyen, uğur bat gepten,
ondan kömürüm şoğla bütün yel yağışı. Edeceksen adam oğlu özün bilmeyi, gedem edeceksen, eýäniň emrini kılmay, öz köňlüň güýdejeksen. İstersen älemi gapsan, karun bolup gence depsen, halal haram herne tapsan, gözüňden ýuwdajak. Neden oldun bilgili bari, unuttun perwerdigari, köňle gelen her nekari, sany etmeyi edeceksen. Aslın nedir? Etkil nazar, tutan işinden kılk eder, acal sana etsegdir, havarın ver, ne edeceksin? Dünýäni gyzgyn tutmagul, işin var, bikär yatmagul, magtym uly, unutmagul, gideceksen. Wesiýetler boýunça. Çakak ağlamak utanç diýdiler. Cahil kak ağlamak utanç diýdiler. Şey dip ennig etdik, ağlamadylyga. Şey dip ennig etdik, ağlamadylyga. Diýdiler köplükde gägirmek aýyp. Diýdiler köçede syýgyrmak aýyp. Diýdiler meýlisse geçmäkäň töre, hakyň wamy törüň özünden sonra. Yine de diýdiler ul olup ýaşyň, garaja gal bilen basarlar döşüň. Döşüňe bitýänçe şol güllidiler, günäň geçerler, ogul lidiler. Döşüňe bitensem şol güllidiler, döşüňe münasip bol güllidiler. Diýdiler dünýäde nämedir gytsat? Üç gedek diýdiler, ussat. Näçe gyt bolsa da ussat diýdiler, çyn şägirt ondanam gytsat diýdiler. Öwrenip ilkinji harpy diýdiler, gomalar şägirdiň galpy diýdiler. Galyp şägirtden bolun hüşgär diýdiler, emerde emjeňli diýişler diýdiler. Yine de diýdiler, ulamy keçe, öljeňni bilseňde ýalvarma kişe. Diňe bir adama ýalvar diýdiler, onuň amadyna dilber diýdiler. Aýyp däller, nädin çekmek diýdiler, näden ýüzüň sowan akmak diýdiler. Yine iki merde ýalvarmak bolur, diýdiler ene hem atadyr olar. Ataňa ýalvarsaň galkynar ruhy, enene ýalvarsaň kemeler ahy. Kim etse şolara tagzim diýdiler, işrawaç ýaş uzyn diýdiler. Yine kän edeplen tuttular adyn, diýdiler gawanma özgäň şöhratyn. Gawanma zehiniň ezelligini, gawanma öz joram gözelligini, gawanma öz äriň gerçekligini, gawanma öz geliniň alçaklygyny. Ne nädlerin, ne de sözlerin gawan, diňe oýnaklatsa gözlerin gawan. Diýdiler erkekden belentdir aýal, o näme üçin diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler, gutorup ömrüň, ýagty dünýä bilen hoşlaşsan bir gün, aýal är ojagyny saklar diýdiler. Söýgüň münkerem haklar diýdiler. Çağalaryny iýdir, geýdir diýdiler. Şey dip ýaş ömrüni köýdir diýdiler. Emma beýdip bilmez erkek diýdiler. Bu wagtda pesren tek diýdiler. 60'dan 70'den geçte de sali, gözlerin yumdumy edi dayaly, ýatdan çykyp ýöpa öwrar diýdiler, ikinjiň gözlerini algar diýdiler.
Diýdiler kändat. Käbirse ansat, köpüsü kyndat. Ansadan hemmeler başar diýdiler. Kynyn başarmakda iş var diýdiler. Kyn hemmesi şudur wesiýet diýdiler. Diňe kyndat şol mukaddes diýdiler. Görülsün inni. Gorka üflüs ýagdaýa düşdük. Takdir näme bolsa görülsün inni. Pikir gazanyny gaýnadyk, biçdik. Degme, ol joşurup dökülsün inni. Ozal başta jep bar etdi ýokdan. Neçäni nurundan, köpü toprakdan. Habar geldi dostlar, ýakyn Irakdan. Düşmana gurt oyny, gurulsun inni. Oturmasın kempir ýaşlar dul bolup, galmaňlar türkmenler ýyle dil bolup, raqib ähli musulmana gul bolup, ilersi soňuda sürülsün inni. Göz bilen gördüňiz köpler gedadyr, niçeler azaşdy, niçe pidadyr. Ey yaranlar, kuwwat berjek Hudadyr. Ali Zülpukari sıyrılsın inni. Ne hak dökülmesin kızıl kanımız, düşmana kalmasın beytin nanımız. Yada salın, amanettir canımız. Tanra derur bolsa, berilsin inni. Üstümüzden düşman hüküm sürennür, mümin bari cevri cepa görennür. Oğul gyzy har öňüne berennir, hemmeler oljaýdan çykylsyn inni. Pırağı yüz tutar Türkmen iline, düşman gol urmasın kızıl gülüne. Dostlar, bizem ahiriyetin siline, gark etmäke rakip garylsyn inni. Döwran tapılmaz. Hak öýdi bermese gaýraty zora, biýakla döwlet döwran tapılmaz. Lukman hekim gelse eýlese çäre, ajalyň derdine derman tapılmaz. Kimsenin azapda depesi gaýnar, kimseler ölünçe eşrette ýaýnar. İyip nazanyňmat bal şeker çeýner, kimlere bir parça höşknan tapılmaz. Dünya gelen baryň ahir gumdur, gelen ençedir, syn hödür kemdir. Oğlanlykda şatmyn, garraňda gamdır, gışa yetsen gülhandan tapılmaz. Aşık sen berme ömrüňi bada, tiliň bolsun daim zikri senada. Den bol ýagşy ýaman, ýakyna ýada, galsa köňül çyksa bu jan tapılmaz. Terk eyleme bu mekani. Ey kardeşim sen Abdullah, terk eyleme bu mekani. Gurbat bersin sana Allah, hicrana salmagıl cani. Gider bolsam bu vatandan, nişan algıl şirin candan. Öther bolsam olummandan, meger gollar Nuhi Nebi.
Yalňyz munnu men galaram, pisade hemra bolaram. Her dem ýatlap gan aglarym, kıvlam atam azadini. Boz dumanly beýik dağlar, öter bolly ajap çağlar, bi hasap miweli bağlar, pynhan kılıp sen bağbany. Pelek ne iş başa salli, cismimden canımı alli, ulu iyiller ne hoş bolly, hak uzutkul ol Lukmany. Beytimler zarına dözmän, bu jahany yeldey gezmän, umman içire girip yüzmän, bi karar kıllym ceyhuni. Ağam inim ol gardaşym, öter bolly ýalňyz başym, gaflat bolunur sırdaşym, zyndan kıllyň bu jahany. Hani hemrayım yaranlar, Hindistan sary yörenler, ajap jemaly görenler, gördüňizmi meňli hani? Terhos eýläp galar bollum, jany jepasalar bollum, tagna bilen köýer bollum, sollum göýe ýyl hazany. Ýyglap döktüm honum nähak, aýrylmady senden pirak, bu sözüme bir bawer ýok, ýat kılayın ol Hudany. Ser ornuna bolup durpay, toprak häki öwrülüp may, kimge derdim äşgär kılay, kimge aýdyp bu pynhany. Görmedim men mekan ary, kılmışam bi het nisary, hemra kıllym bazy ýary, yortup gezip Hindistany. Ol Lukmandan bollum humus, tilki şagal bolmuş bars, molla ähli dönüpdir hırs, unudupdir ol Qur'any. Söz diýermen, kelam sorsaň, odum ýannyr, golay dursaň, bir ak öýe gonak barsaň, asla almaz ol mihmany. Umman içre yüzer harçeň, ýurtgul bu dünýäni herçen, dem gutarır bilmez haçan, tä gelinçe hak peýmany. Kelam getirdim dilime, zünnar urmuşam bilime, mağtım gulu dir ilime, bağış etmişem bu destany. Ýyglap geçer halymga. Giň göwräni gam basypdyr özümden, başgam gelse ýyglap geçer halymga. Bagyr ýaşym köňül döker gözünden, gaşgam gelse ýyglap geçer halymga. Garrylyga dönder ýigit çağlary, gedaýlar täjeyesi beýleri, gurşunday erder kaptek dağlary, daşgam gelse
yığlap geçer halimga. Elem içre bir ahursan bir zarva, eda bolar insan, pil gelmez gurwa, gaplan güçten galar, döner gurt gurwa, guş hem gelse, yığlap geçer halimga. Puşman demen eden etmiş kârimden, bir pervayam bolan bolmuş barımdan, yolloş bolan yata bilmez zarımdan, daş hem gelse yığlap geçer halimga. Hakışkadır bizi koyan közlere, bu közlerdir kısmat dolan bizlere, bil dilsiz galar, barsam yağlara, gış hem gelse yığlap geçer halimga. Anlamayan aşk derdinin kâninden, bu söz geçmez yakınından yanından, aşka düşen umut eder canından, leşkem gelse yığlap geçer halimga. Pak meyleyen mağtam gülü sözünü, derde düşüp yaşa dolur gözünü, şat gülenler tutabilmez özünü, hoş hem gelse yığlap geçer halimga. Söhbet yaşıdır. Adam olsan gulak koyulugda, alimler yanına söhbet yaşıdır. Atarman, çaparman, algır yigide, yeri gelse aman nurvat yaşıdır. Hem rav olup, oturma ol pis bile, poha deysen beynin dolar ays bile, gövher daşın yüzü geçsen mis bile, gımmatı eksilmez, hormat yaşıdır. Zinhar kastetmegil iyidiğin nana, köңlüň hayra bağla, sıdkın imana, hiç hadar bermegil bir musulmana, oğru erden bir doğru it yaşıdır. Keşke adam bu dünyaya gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese, elden gelen yağış işin bolmasa, köңül içre yağışın yet yağışıdır. Mağtım oli, niçik geçti rozigar, haka şükret, barma namarda zinhar, yok dövletten yegdir, bolsa bir hüner, mün hünerden zerre dövlet yağışıdır. Gıygırmak bilen, gapıl yatma adam, tur işini gör, geçti kervan, durmaz gıygırmak bilen, acal gelip, tutar yakağından bir gün, tutonsan ayrılmaz çıygırmak bilen. Ağzığın tayyar et, yağışı çağ, bu çağ, ara gorkuludur, gerektir yarağı, tetärik hem, vaqtten, menzilin arağı, yettirmez özüňe zar purmak bilen. Rast yol barka, egri yola gidersen, niçin beýle özüň asi edersen, ağa döne, gedem edersen, goýmazlar parahat, buyurmak bilen. Pelek torosalar, ahir ağlayıp, sen ondan bihavar, gezersen gayip, yürürsen dünyanı tutoyun deyip, tutturmaz bu dünya yugurmak bilen. Ayama diländen elle bardadın, can öýünden ber dinläne öwdüň. Garip bolsa, ady bolmaz ýigidin, tutonna dağlary owurmak bilen. Söwüş güni mert yarasyn baglamaz, namart gaçar, dönüp soňun saglamaz,
Aklı olan ölüsüne ağlamaz, ölen diriler mi bağırmak bilen. Wagtyna yetmeyin bağlar bar olmaz. Hazan yeli çalman, gül rengi solmaz. Adam häsiyetin, adam hiç bilmez. Köp bile gedişmeyen, bir görmek bilen. Ele düştüdi va, peridat gıydı. Arvohun almasa, yakmaz o adı. Köngül islemez yerden, bir yaman sözi. Eşitsen iç kısar, sıygırmak bilen. Gardaşın gardaşa sözü ötmese, gadırlı bolmasa, köngli yetmese, yüreği sağ olup, içi bitmese, ne mana yüzüne yılgırmak bilen. Oğruk yermez, ova içine ot görse, koyun yatmaz, ağılına gurt görse, er öyüne erger, mılakat görse, yüz tapmasa, gelmez çağırmak bilen. Zeliliğinin vatan çıkmaz serinden, ağlap gider, kim ayrılsa yerinden, süngü haramlar gaytmaz rayından, yaşı gaydıp sakkal ağarmak bilen. Seher turup sil yüzüne çağağını. Seher turup sil yüzüne çağağını. Pekliğinde bolu bilsen şonça bol. Sen sanama gara saçın ağını. Sen sagaman öğrenime monça bol. Biz hemmemiz şatlık üçün doğurluk. Şon üçünem geçtik ine şunça yor. Şat günlerin köp bolmanına gıynanma. Şat günlerin bolununa monça bol. Goňşuyun gozgama, göçmesin goňşuyun. Goy öçmesin, sen ölçörme oduny. Ayakların ätçek, ädimi näder, görüşlerin görür, görjek zadyny. Seher turup, sil yüzüne dünýäni, giýinliğinde bolu bilsen şonça bol. Bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden soğulup geçmeýänine monça bol. Erwet dor bu bağlar geçte deňinden, bu ýaşlar senin üçin ýagmasa, bağ iki ýana bulanyna tupan zerur çygy gül yüzüne degmese. Gıýbyklaşyp geçip gitse deňinden, durnalaryň yıllar kimin hatary, seni gozgamasa beýik ýaşaýşyň çödülen hem çödülmeli mataly. Şoň üçinem sil yüzüne dünýäni, ödüň hakda, goňşuýyň hakda pikir et. Bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden soğulup geçmeýänine şükür et. Yaraşmaz. Hoş tämilli beğulunyň näşdesin, sygyr ýatagyna kılmak yaraşmaz. Goşun seren jamyn il serişdesin, padyman oğluna bilmek yaraşmaz. Eger habar alsan gepin teyinden, dinlesen diýeýin janym öýünden, aripler ýanyna dünýä peýinden awaralyk eýläp bilmek yaraşmaz. Ýagşydan ýaman iş çyksa bolargen, akly görkü Allah gaýyrmamış deň, toğuşan derya dözmez, şors we harçan husun ülkesine dülmek yaraşmaz. Her sözüm bir durdur, gadrın bilene, dua etmek delalettir ölene, uçorda, gaçarda, garga ulana, 700 yaşaman
ölmek yaraşmaz. Her kimin ne muktar bolsa ahlasy, ol muktar açıktır hakkın dergahı. Bir yerde cem olsa jahan deryasy, güm gümün reyine dolmak yaraşmaz. Her kime el bermez durru galtany, aş barka dost kazan, at var yol tany, Rumun tağtına Hebeş sultani, Kabe mescidine galmak yaraşmaz. Mağtım ulu, köydü bağrıma ot olup, dünya gelen gidecektir mat olup, özün bilmeyi oyun edip şat olup, yaskana yerine gülmek yaraşmaz. Göroğul lesannan Göroğlu'nun 47'ne nesihatı. Terk edici olman. Men size öğüt vereyim. Yurda terk edici olman. Özüňizden kim namardın? Gulluğun kılıcı olman. İşikten ötürler töre. Yigit olur ornun göre. Gel deyip indelmegen yere kalkınıp gidici olma. Bolmaz menin garamatım, neylesin tenha gayratım. Kırklar siz men gol ganatım, bime halsın ucu olma. Ötmen yaşyny görenne, halından habar verenne, bir dertli ağlap duranne, yanına gülücü olma. Bir yigit zürriyatsız ölse, yayla dolu malı kalsa, iyiller ona talan salsa, siz ondan alıcı olma. Koca dağlardan yol ola, ak gözü koşa hal ola, bir naçar iyesiz gala, zapt edip dolucu olma. Yaşynyň yüzü cennettir, onu görmek ganimettir. Namardyň işi minnettir, zer verse alıcı bolma. Öğüt bereyin alana, pendime kulak salana, zınhar gıybat keş yalana, hem söhbet bolucu bolma. Bedev minenler dağ aşar, alkış alan uzak yaşar, tükenmez derde ulaşar, iyilgini bölücü olma. Bir çörek berseniz aca, göya barıp gellin haca, olduran guğra ağaca, ne hakkan çalıcı olma. Her kim sözün bilip atsa, hayır iş için çıkıp gitse, yağşı bir işe baş katsa, siz onun soğulucu olma. Öğüş he, göroğlu öğüş, kerhanada bişir söğüş, dövüşsen mert bilen dövüş, kaçanı kovlucu olma. Dükkan görünür. Adam oğlu seyil kalsam, dünyada dükkan görünür. Bu paniga nazar salsam, yudarha cahan görünür. İskender'e torun vuran, Süleyman'a arda varan, Karun Harun, barın uran, ol pelek pelvan görünür. Cevir görüp yanan canlar, çare tapmayan dermanlar, dünyada çokdur ummanlar, 5 sani umman görünür. Serine duman duranan, göz yaşı yerde süyürenen, meherli
daşdan görünen dağlarda duman görünür. Çınma tağtan vuran, eyrani, ovvanı soğuran, Hindistan, Hotona varan, Ataniyaz, han görünür. Dağ serinden güzer salsam, ol yerde yurt eylep kalsam, şol jayımdan nazar salsam, ulu Dengistan görünür. Perde tartıp yüzlerime, raiş berip sözlerime, mağıtım oluy gözlerime, yekemenli han görünür. Yolları vardır. Hakikat sözlesem Hazreti şanlar, nadana yüz tüyüslü yolları vardır. Hilâb-i şergişte hitten aşanlar, mecusluktan beter halları vardır. Menahiye mağrur, yağdı kışları, şeriata muhaliftir işleri, tezvir için tesbih, hasa peşleri, ilmidan ağlamak pelleri vardır. Daşların ağaylap, işleri kara, milletin yüreğine salyarlar yara, yağışı görenleri, han bilen töre, mekir eylegen süyücü, tilleri vardır. Zekattan men etti, yetim yesiri, süydüğü baylardır, köptür pirimi. Kim hüşür köp berse, şollur habibi, haramdan yığınan malları vardır. Talibi ketmetmez, hakikat sözü, İşan şeyhtan çıktı, hilenin gözü, milletin hamlığı, köydürdü bizi, teselsel toreden ağalları vardır. Bu derdi keş deyleyip gezdim ışkın dağına. Ne beladır kim teçeker bu derdi. Işk dağın assalar göğün boynundan, gök titreyip çekebilmez bu derdi. Işk eser etmese yanmaz çırağlar. Işka düştü kuşlar engrep, gur dağlar. İgler hayvatlı, kuvvatlı dağlar, daşlar erip çekebilmez bu derdi. Kimdir ışkın yükün çeken merdana? Pelek gördü korkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep gelliler dana. Çöller tap getirmez, çekmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın oyuna. Tamu korkup inmiş yerin teyine. Kaçtı derya adam allı boynuna. 400 yıllap sorap geçmiş bu derdi. Mağtım oğlu çeksen derdi düğünden. Asi bolup şikayet etme buğunden. Bu ölmek ayrılmak kalıptır öňden. Peder bize miras koymuş bu derdi.
gezemek bilen. 70 yaşlı kardeş girmegil yaya. Okun yolu düşmez gezemek bilen. Gowunma kesekten gurulan binaya. Kesek bina tutmaz düzemek bilen. Adam zattan çıkar adamlık iyisi. Kalp adamın basım biliner misi. Mümine azar ver adamın pisi. Dönüp davga tutur duz emek bilen. Uzak yola bir devleti baş etme. Allah'ın emrinden köngülün daş etme. Akmağa iç berip sırın paş etme. Gal verde suğdurmaz gözemek bilen. Dost tutma köp yaşlı adam közesin. Barın yok dir, boş görközer kisesin. Bir var boş etse aklın käsesin. Ne peydadaşından bezemek bilen. Ovval mahtım gülü özüňdi düzetgil. Özüňni sen özgelere göz etgil. Az iýgil, az ýatgil, sözüň az etgil. Ne var manisiz söz uzamak bilen. Görüm görülmegen yerde. Izzat, hormat, sin etmegin. Görüm görülmegen yerde. Akıl bolsaň söz aýtmagyn. Nobat berilmegen yerde. Aklı ýagşylar unutmaz. Guraca yaprak bitmez. Akıllı mesgen tutmaz. Hulky süýülmegen yerde. Batıl galan arık akmaz. Hem naşydan kerem çıkmaz. İt gözlemez, pişik bakmaz. Supra ýayılmagan yerde. Hac eýleseň jara döner. Gül açylsa hara döner. Hyzmat etmek hara döner. Gadryň bilinmegen yerde. Namart goş üstünde harlar. Orta aş üstünde gürler. Söweş gurup kılıç parlar. Düşman görülmegen yerde. Öýçünde hyra döner. Muhannes bir nere döner. Tilki, şagal, şiire döner. Söweş gurulmagan yerde. Parasat kıl, bakıp akla. Goç ýigidin sözün hakla. Magtym guly, dilin sakla. Habar sorulmagan yerde. Daş döker. Akmak bilen sırdaş bolsun bir sagat. Pınhan sırın sakla bilmey daş döker. Dostluk açtın bir bewepa ýar bilen. Gaýgy verilen dahanyndan diş döker. Bedasıl götürmez 5 gün mesligi. Kelpede yutturmaz ajdırmaslığı. Bilgil uzak gitmez ayı dostluğu. Qahrı gelse depäň üzere daş döker. Bedewni tanımaz har bakan beslen. Jomardy il tanir adyly diwan. Atı meydan tanir hümmeti mihman. Jomart ogly supra ýaýyp aş döker.
Yigidin maksadi, mahbub, yarag, at. İl üstüne namus getir bir gayrat. Oboda jeng tapsa, sansız bir devlet. Mert oğlunun depesinden muş dökör. Mağtım gule aydar, yigitler başı. Mecliste köp bolor, anın sırdaşı. Jeng wagtynda yigitlerin başdaşı. İl üstünde namus bilen baş dökör. Devleti mali bolmasa, koç yigidin adı çıkmaz. Devleti mali bolmasa, endişeli iş bitirmez. Meydanda däli bolmasa. Bolmasa yigidin zürýady, ölende tutulmaz ady. Tutuşmaz Sinanyň ody, başda hyýaly bolmasa. Almaz kuşlar awa çapmaz, hünersiz öz sırtyn yapmaz. Merekede orun tapmaz, akly kemali bolmasa. Gonmuk täze ýurda ýagşy, hali düşek törde ýagşy. Ol yigitler görde ýagşy, başı gowgaly bolmasa. Mağtym uly bolsa başly, uyalmaz kılıçly aşly. Duzy zor, düşmany güýçli, dosty wepaly bolmasa. İýli gözler, iyilinden aýra düşen, ahurur iýli gözler, ýolundan aýra düşen, jehd edip ýoly gözler. Gökde pelek gerdanlar, halk yerde sergerdanlar. Ne badyger jahanlar, göz açan maly gözler. Kimlerde altın täçdir, kimler sayılmä täçdir. Kimler düýpden gallaçdyr, kim parça haly gözler. Kim nan tapmaz iýmäge, kim yer tapmaz goýmaga, kim don tapmaz giýmäge, kim tirmeş haly gözler. Bu jahan bir puştadır, kim zinde kim küştedir. Her bende bir iştedir, her kim bir haly gözler. Hengam uzyn ömür az, çahar pasla başdyr ýaz. Gökde kanat ýaýan gaz, gözleri köli gözler. Mağtym uly huş eýläp, gezgin diýdäň ýaşaýläp. Däli köňül joş eýläp, ýüzmüň hyýaly gözler. Bewepalardan gözläp köňül berme bewepalarga. Bak kim wepa görmüş bewepalardan. Goýma özüň yersiz bet jepalarga. Kim behri tapypdyr bu jepalardan.
Aşkın ovazasın dinle daşından, can cevrinden korksun, barma başından. Serişten kim bolsa, aşkın işinden bar. Havar al görün müptelalardan. Sözüm nesihattır, bir kulak salın. Ben nesimen sözü, haridar kulun. 40 oynaşlı hatın yağışıdır, bilin. Şerengiz köptürli, ket hudalardan. Şerevan tehuran, kimge can bardır. Köngül gözü kimin, nuru enverdir. Dünya 7 başlı, yalmavuz mardır. Kaçganlar kutulmaz bu belalardan. Yatma mağdım gülü, aşiretin söyüp. Munça yatacak sen, kepenin giyip. Hacatın tapar mı, hocasın koyup. Dile eden kimse, kul gedalardan. Nergedgin, köңlüm sana nesihat. Gezsen serbeser gezgin, tanı dostu düşmanın, öňe baha var gezgin. Ganim bile garjaşsan, daim muştu pergedgin. Gezsen dünya yüzünne, dowam täze tergedgin. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergedgin. İki adam uruşsa, öter ýaly ýol verme. Bir sene gep berip, ol birine al verme. Owal adamdan gaçma, gaçtan asla el verme. Canaga özüň bildiğim, her näkese yalvarma. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergedgin. Nefes hiç bir kim durma, dini duş dost yardan. Pul tapmasan götörme, näkes bile süýt hordan. Her diläňde gam masar, köňlüň dolar guwardan. Dogmaz 94 ýylla, bogoz bolsa ärärden. 40 yıl maya gedinçen, bütün bir yıl nergedgin. Peşten ayrılsa, ulu set iyilegen olur. Muallim peşten ayrılsa, şiire şagalar sem olur. Darlaktan, dişten ayrılsa. Yigitlik bir yazdır, geçer. Noğuça gülün guğruyur, öçör. Garrıdıkça ağun kaçar. Eginden baştan ayrılsa. Şeydaydir, gördüm barın. Ganimet del il didarın. Nala çeker, zarin zarin. İt eger, göçten ayrılsa. Düşüne değmez. Yoksullukta niçelerin devrani, yatıp yağışı görün, düşüne değmez. Niçeler hasratta tapıp höşknani, bir lezzetli tağım, dişine değmez. Soğran olsa sinam içre suudlar var, yüz tümenden egdir, niçe sözler var. Ne sansız ne bassız neçe yağdılar var, hoşluk bilen geçen, kışına değmez. Akıllar bar başa, bağlap geçeler. İçkin sorsan mani seçeler. Akmaklıkta özün bezep niçeler. Kelliz nezaran, peşine değmez. Anlamaza ayet sözlerini diysen, Peygamber hadisin öňüne goýsan, kıymazlıkta müň söz kulağına koysan,
ol sözler kulagynyň daşyna degmez. Anjytsa oğlugy ene atasyn, toba kılmay hak geçirmez hatasyn. Döwran gelse bilmez ne iş tutasın. Her kimin bu işler başına degmez. Niçeler mal tapmaz, temgi dest bolar. Niçeler var dünýälükden mest bolar. Niçeler var yigitlikden ist bolar. Niçeler var süren ýaşyna degmez. Mağtım gulu gerçi işim namazdır. Köngülüm perişandır, sihvim derazdır. Adamlar, müň tümen iyidirsen azdır. Adamlardır, iyen aşına degmez. Zanna degmez. Ey yaranlar, bir gayrat yigidim. Müň yaman söz aýtsaň, janna degmez. Zinhar düşmän namartlaryň goluna, öldürseň de ne hakkanna degmez. Söz bilmeseň, bilenini aýtmasaň, söz sözledip, söz aslyna yetmeseň, ýaý çekende dogry garap atmasaň, ol okuň nişanaň ýanyna degmez. Mağtym uly, sözüň bilene sözdür. Bilmedik adama uğur ovazdır. Adamlar, müň tümen iyidirsen azdır. Bardır adam, iyen nanna degmez. Gider. Her padişah zalim bolsa, mehri şefagaty gider. Ülkesine sütem kılsa, dini diyanaty gider. İlin özüne jet eyler, biwaş salgyt tökme deyler. Yok söz tapar, bir set eyler, emri şeriaty gider. Birewiniň ýeke malyndan zekat alar bir pulundan, insabyn berer golundan, izzaty, hormaty gider. Belli kesim narhta durmaz, diwan kesip adyl sormaz. Pakirlaryň zadyny vermez, hetten aşa gaty gider. Dal namaz alım deruşi, sanmany eder her işi, tutar olaryň göz ýaşy, ömrüniň möhleti gider. Öz nökeri düşman bolar, ya bir yerden bela geler, ahir bir bedduga galar, kollun döwlet taňty gider. Miskin gılıç dir serdine, derman tapılmaz derdine, penadan baka yurduna, imansız lagnatı gider. Joş olmasın. Ey yaranlar musulmanlar, deli köngül joş olmasın. Bir ýaşy ýigide janlar, yaman hatyn duş olmasın. Her kim alsa hakdan rahmet, gider gaýgy galmaz mehnet. Erskin bolsa durmaz döwlet, hiç ülke biwaş olmasın. Taňry dest bersin islamy, tesip edip at besläni. Haram iyip şersläni, uzak ömür
yaş olmasın. Her kimin öz sinasında, aklı görünür beynisinde, iki dostun arasında yaman yoluz iş olmasın. Her kişinin öz rüyadi, can coşu köngül kuvvadi, artsın comardın dögülütü, muhanneste aş olmasın. Bir aşk düştü adam terine, uyku kaçal köngül urna, iki tüygülü bir-birine, yakın olsun, daş olmasın. Söz aydılsa her çaqlar, aklı bolan gerçekler, var iş düşünne koçoklar, iş görmedik, yaş olmasın. Gizle her namarda taş olmasın. Atı gerek. At kazanır koç yigidin, Oğul bedev atı gerek, gelene karşı çıkmağa, yağışı, muhabbeti gerek. Mert gerek cepa çekmeye, at gerek dere sökmeye, supra yayıp nan dökmeye, könglünün hümmeti gerek. El götürgül ham hıyallan, sana ıssıyı yoktur mallan, ruziger geçti halallan, arifler söhbeti gerek. Yürüsen gulluk kılmağa, Peygamber yolun bilmege, dervişler köngülün almağa, elinde dövleti gerek. Mağtı muğlu bir gedaydır, barçanı saklan Hudaydır. Eger miskin, eger baydır, gelene hizmeti gerek. Mal yağışı. Adam olup, adam kadrını bilmeyen, ondan yine otlap gören mal yağışı. Sözlögünü, söz manısını bilmeyen, ondan yine sözlemeyen lal yağışı. Hudayım saklasın şerden gahardan, minnetli aş ağacı olur deherden. Ey yaranlar, bir bağdarsız şehirden, ondan kübür gülüp yatan çöl yağışı. Her kimin özüne müsürdür cayı, yadından çıkmayır bayramı toyu. Can sağlığın bolmaz, hiç deni tayı, akşam yatıp ertiye şükrün kıl yaşı. Bir bivefa yara gülüp bakandan, şirin cani aşk oduna yakandan, ya dillerde misafirlik çekenden, ursa, sökse, horlasa da il yaşı. Mağtamuli sözlüğül sen her babdan, bu dünya tutturmaz çüyrüktür düpten. Anırsa gelmeyen uğur bat gepten, ondan kömür şoğla bütün yel yağışı. Edeceksen adam oğlu özün bilmeyi, gedem edeceksen, eýäniň emrini kılmay, öz köňlüň güýdejeksen. İstersen älemi gapsan, Karun bolup gence depsen,
halal haram her ne tapsan gözün yudacak sen. Neden oldun bilgili bari, unuttun perverdigari, köňle gelen her ne kari, sanı etmeyi edeceksen. Aslın nedir? Etkil nazar, tutan işinden kılk eder, acal sana etsegdir, havarın ver, ne edeceksin? Dünyanı gızgın tutmagıl, işin var, bikar yatmagıl, mağtım uly, unutmagıl, gideceksen, gideceksen. Vesiyetler boyunca. Çağakak ağlamak utanç deydiler. Cahil kak ağlamak utanç deydiler. Şey dip enlik ettik, ağlamadılar. Şey dip enlik ettik, ağlamadılar. Deydiler köplükte gägirmek ayıp. Deydiler köçede sıygırmak ayıp. Deydiler mecliste geçmeken töre, hakkın var mı? Törün ödümden sonra. Yine de deydiler ul olup yaşın, garaca gıl bilen basırlar döşün. Döşüne bitdiýänçe şol gülliydiler, günäň geçerler, ogulliydiler. Döşüne bitensem şol gülliydiler, döşüne münasip bol gülliydiler. Deydiler dünyada nämedir gıtsat? Üç gedek deydiler, ussat, ussat, ussat. Näçe gıt bolsa da ussat deydiler, çyn şägirt onunam gıtsat deydiler. Öwrenip ilkinji harpa deydiler, gomalar şägirdin galpy deydiler. Galp şägirtden bolun hüşgär deydiler, emerde emjeňi diýişler deydiler. Yine de deydiler, olamy keçe, öljeňi bilseň de yalvarma kişe. Diňe bir adama yalvar deydiler, onun amadyna dilber deydiler. Ayıp däller, nädin çekmek deydiler, nädin yüzün soğun akmak deydiler. Yine iki merde yalvarmak bolur, deydiler ene hem atadır olur. Atana yalvarsan kalkınar ruhi, enene yalvarsan kemeler ahi. Kim etse şolara tazim deydiler, iş rovaç, yaş uzun deydiler. Yine kâne deplen tuttular adın, deydiler gavanma özgän şöhratın. Gavanma zehinin ezelligini, gavanma öz joran gözelligini, gavanma öz ärin gerçekligini, gavanma öz gelinin alçakligini. Ne nädlerin, ne de sözlerin gavan, diňe oýnaklotsa gözlerin gavan. Deydiler erkekden belentdir ayal, o näme üçin diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler, gutorup ömrüň, ýagty dünýä bilen hoşlaşsan bir gün, ayal är ojagyny saklar deydiler. Söýgüň münkerem haklar deydiler. Çağalaryny iýdir, geýdir deydiler. Şeýdip ýaş ömrüni köýdür deydiler. Emma beýdip bilmez erkek deydiler. Bu wagtda pesren tek deydiler. 60'dan 70'den geçte de sali, gözlerin yumdumy edi dayaly. Ýatdan çykyp ýopa öwrar deydiler. İkinciň gözlerini algar deydiler. Deydiler, deydiler, deydiler kändat. Käbirse ansat, köpüsü kyndat. Ansadan hemmeler başar deydiler. Kıyının başarmakta iş var deydiler. Kıyın hemmesi şudur vesiyet deydiler. Dine kıyındat şol mukaddes deydiler.
görülsün inni. Gorka üflüs ýagdaýa düşdük. Takdir näme bolsa görülsün inni. Pikir gazanyny gaýnadyk, biçdik. Degme, ol joşurup dökülsün inni. Ozul başda jep bar etdi ýokdan. Neçäni nurundan, köpü toprakdan. Habar geldi dostlar, ýakyn Irakdan. Düşmana gurt oyny, gurulsun inni. Oturmasın kempir ýaşlar dul bolup, galmaňlar türkmenler ýyle dil bolup, rakyp ähli musulmana gul bolup, ilersi soňuda sürülsün inni. Göz bilen gördüňiz köpler gedadyr, niçeler azaşdy, niçe pidadyr. Ey yaranlar, kuwwat berjek Hudadyr. Ali Zülpukari sıyrılsın inni. Ne hak dökülmesin kızıl kanımız, düşmana kalmasın beytin nanımız. Yada salın, amanettir canımız. Tanra derur bolsa, berilsin inni. Üstümüzden düşman hüküm sürennür, mümin bari cevri cepa görennür. Oğul gyzy har öňüne berennir, hemmeler ol jaýdan çykylsyn inni. Pırağı yüz tutar Türkmen iline, düşman gol urmasın kızıl gülüne. Dostlar, bizem ahiriyetin siline, gark etmäke rakyp garylsyn inni. Döwran tapılmaz. Hak özi bermese gayratı zora, biyakla döwlet döwran tapılmaz. Lukman Hekim gelse, eylese çare, ajalın derdine derman tapılmaz. Kimsenin azapda depesi gaynar, kimseler ölünçe eşrette yaynar. İyip nazanımat bal şeker çeyner, kimlere bir parça höşknan tapılmaz. Dünya gelen barin ahir gumdur, gelen ençedir, sın hödür kemdir. Oğlanlıkta şatın, garrağında gamdır, gışa yetsen gülü handan tapılmaz. Aşık sen berme ömrünü bağda, tilin olsun daim zikri senada. Den ol yağşı yaman, yakına yağda, galsa köngül, çıksa bu can tapılmaz. Terk eyleme bu mekani. Ey kardeşim sen Abdullah, terk eyleme bu mekani. Gurbat bersin sana Allah, hicrana salmagıl cani. Gider bolsam bu vatandan, nişan algıl şirin candan. Ötür bolsam olummandan, meger gollar Nuh-i Nebi. Yalğız munna men qalaram, pisade hemra bolaram. Her dem yatlap qan ağlarım, qıvlam atam azadini. Boz dumanlı beyik dağlar, ötür bollu acep çağlar. Bi hasap miweli bağlar, pınhan kılıp
sen bağbany. Pelek ne iş başa salli, cismimden canımı alli. Ulu iyiller ne hoş bolli, hak uzatgul ol Lukmany. Beytimler zarına dözmän, bu jahany yeldey gezmän. Umman içire girip yüzmän, bikarar kıllım ceyhuni. Ağam inim ol kardeşim, öter bolly yalňyz başım. Gaflat bolunur sırdaşım, zynnan kıllyň bu jahany. Hani hemrayım yaranlar, Hindistan sary yörenler, ajab jemali görenler. Gördüňizmi meňli hani? Terhos eýläp galar bollum, jany jepasalar bollum. Tagna bilen köýer bollum, sollum göýe ýyl hazany. Ýyglap döktüm honum nähak, aýrylmady senden pirak. Bu sözüme bir bawer ýok, ýat kılayın ol Hudany. Ser ornuna bolupdur pay, toprak häki öwrülüp may. Kimge derdim äşgär kılay, kimge aýdyp bu pynhany. Görmedim men mekan ary, kılmışam bi het nisary. Hemra kıllım bazy ýary, yortup gezip Hindistany. Ol Lukmandan bollum humus, tilki şagal bolmuş bars. Molla ähli dönüpdir hırs, unudupdur ol Qur'any. Söz diýermen, kelam sorsaň, odum ýannyr, goloý dursaň. Bir ak öýe gonak barsaň, asla almaz ol mihmany. Umman içre yüzer harçeň, ýurtgul bu dünýäni herçen. Dem gutarır bilmez haçan, tä gelinçe hak peýmany. Kelam getirdim dilime, zünnar urmuşam bilime. Magtym gulu dir ilime, bagş etmişem bu destany. Ýyglap geçer halymga. Giň göwräni gam basypdyr özümden. Başgam gelse ýyglap geçer halymga. Bagyr ýaşym köňül döker gözünden, gaşgam gelse ýyglap geçer halymga. Garrylyga dönder ýigit çaglary, gedaýlar täjeyesi beýleri. Gurşunday erder kapdek dağlary, daşgam gelse ýyglap geçer halymga. Elem içre bir ahursan bir zarwa, edawalaryň san, pil gelmez gurwa. Gaplan güýçden galar, döner gurt gurwa. Guşgam gelse ýyglap geçer halymga. Puşman demen
eden etmiş kârimden, bir pervayam bolan bolmuş barımdan, yolloş bolan yata bilmez zarımdan, daşkem gelse yığılap geçer halimga. Hakışkadır bizi goýan közlere, bu közlerdir kısmat dolan bizlere, bil dilsiz galar, barsam ýadlara, gışkem gelse yığılap geçer halimga. Anlamayan aşk derdinin käninden, bu söz geçmez yakynından yanından, aşka düşen umut eder canından, läşkem gelse yığılap geçer halimga. Pak meyleyen mağtam gülü sözünü, derde düşüp yaşa dollar gözünü, şat gülenler tutabilmez özünü, hoşgem gelse yığılap geçer halimga. Söhbet ýaşydyr. Adam bolsaň gulak goýgulygyda, alimler ýanyna söhbet ýaşydyr. Atarman, çaparman, algyr ýigide, ýeri gelse aman nurwat ýaşydyr. Şemra bolup oturma bol pis bile, poha degseň beýniň dolar aýs bile, gowher daşyn yüzü geçseň mis bile, gymmaty egsilmez hormat ýaşydyr. Zanhar kast etmegil iýdiň nana, köňlüň hayra bagla, sydykyň ýymana, hiç hadar bermegil bir musulmana, oğru erden bir doğru it ýaşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese, elden gelen ýagşy işiň bolmasa, köňül içre ýagşy niýet ýaşydyr. Magtym oly, niçik geçde rozagar, haka şükret, barma namarda zınhar, yok döwletden ýegdir, bolsa bir hüner, müň hünerden zerre döwlet ýagşydyr. Gıygırmak bilen, gapıl yatma adam, tur işini gör, geçti kervan, durmaz gıygırmak bilen, acal gelip, tutar yakağından bir gün, tutansan ayrılmaz çıygırmak bilen. Ağzığın tayyar et, yağışı çağ, bu çağ, ara gorkuludur, gerektir yarağı, tetärik hem, wagtteň menzilin arağı, yettirmez özüňe zarpırmak bilen. Rast yol barka, egri yola gidersen, niçin beýle özüň asi edersen, ağa döne, gedem edersen, goýmazlar parahat, buyurmak bilen. Pelek torosalar, ahir ağlayıp, sen ondan bihavar, gezersen gayip, yürersen dünyanı tutoyun deyip, tutturmaz bu dünya yugurmak bilen. Ayama diländen elle bardadın, can öýünden ber dinläne öwdüň, garip bolsa ady bolmaz ýigidiň, tutonna dağlary owurmak bilen. Söwüş güni mert yarasyn baglamaz, namart gaçar, dönüp soňun saglamaz, akly bolan ölüsüne ağlamaz, ölen dirilermi bağırmak bilen. Wagtyna yetmeyin, bağlar bar bolmaz. Hazan yeli çalman, gül rengi solmaz. Adam häsiýetin, adam hiç bilmez. Köp bile gedişmeyen, bir görmek bilen.
Ele düştedi va peridat gıydı. Arvohun almasa yakmaz ovadı. Köngül islemez yerden bir yaman sözi. Eşitsen iç kısar sıygırmak bilen. Gardaşın gardaşa sözü ötmese, gadırlı bolmasa, köngli yetmese, yüreği sağ olup, içi bitmese, ne mana yüzüne yılgarmak bilen. O uruk yermez, ova içine ot görse, koyun yatmaz, ağılına gurt görse, er öyüne erger, mılakat görse, yüz tapmasa, gelmez çağırmak bilen. Zelili'nin vatan çıkmaz serinden, ağlap gider, kim ayrılsa yerinden, süngü haramlar, gaytmaz rayından, yaşı gaydıp, sakkal ağarmak bilen. Seher turup, sil yüzüne çağağını. Seher turup, sil yüzüne çağağını. Pekliğinde bolu bilsen şonça bol. Sen sanama, gara saçın ağını. Sen sagaman, öğrenime monça bol. Biz hemmemiz şatlık üçün doğurluk. Şon üçünem geçtik, ine şunça yor. Şat günlerin köp bolmanına gıynanma. Şat günlerin bolununa monça bol. Goňşuýuň gozgama, göçmesin goňşuýuň. Goý öçmesin, sen ölçörme oduny. Ayakların ätşek, ädimi näder, görüşlerin görür, görjek zadyny. Seher turup, sil yüzüne dünýäni, giýinliğinde bolu bilsen şonça bol. Bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden soğulup geçmeýänne monça bol. Erwet dor bu bağlar geçte deňinden, bu ýaşlar senin üçin ýagmasa, bağ iki ýana bulanyna tupan zerur çygy gül yüzüne değmese. Gıýbyklaşyp geçip gitse deňinden, durnalaryň yıllar kimin hatary, seni gozgamasa beýik ýaşaýşyň çödülen hem çödülmeli mataly. Şoň üçinem sil yüzüne dünýäni, öýüň hakda, goňşuýuň hakda pikir et. Bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden soğulup geçmeýänine şükür et. Yaraşmaz. Hoş tämilli beğulunyň näşdesin, sygyr ýatagyna kılmak yaraşmaz. Goşun seren jamyn il serişdesin, padyman oğluna bilmek yaraşmaz. Eger habar alsaň gepiň teýinden, dinleseň diýeýin janymy ýünden, aripler ýanyna dünýä peýinden awaralyk eýläp bilmek yaraşmaz. Ýagşydan ýaman iş çyksa bolargen, akly görkü Allah gaýyrmamış deň, toğuşan derya dözmez, şors we harçeň husun ülkesine dülmek yaraşmaz. Her sözüm bir durdur, gadryn bilene, dowa etmek delaletdir ölene, uçarda, gaçarda, garga ulana, 700 ýaşaman, ölmek yaraşmaz. Her kimin ne muktar bolsa ahlasy, ol muktar açykdyr hakyň dergahy. Bir ýerde jem bolsa, jahan deryasy, güm-gümüň reýine dolmak yaraşmaz. Her kime el bermez, durru galtany,
Aşbarka dost kazan, at var, yol tani, Rum'un tahtına, Hebeş sultani, Kabe mescidine, galmık yaraşmaz. Mağtım uli, köydü bağrıma ot olup, dünya gelen, gidecektir mat olup, özün bilmeyi, oyun edip, şat olup, yaskana yerine, gülmök yaraşmaz. Göroğul lesannan, Göroğlu'nun 47'ine nesihatı. Terk edici olman. Men size öğüt vereyim. Yurda terk edici olman. Özüňizden kim namardın, gulluğun kılıcı olman. İşikten ötürler töre, yigit olur, ornun göre, gel deyip indelmegen yere, kalkınıp gidici olman. Bolmaz menin garamatım, neylesin tenha gayratım, kırklar siz men gol ganatım, beyime halsın ucu olman. Ötmen yağşıyını görenne, halından haber verenne, bir dertle ağlap duranne, yanına gülücü olman. Bir yigit zürriyatsız ölse, yayla dolu malı kalsa, iyiller ona talan salsa, siz ondan alıcı olma. Koca dağlardan yol ola, ak gözü koşa hal ola, bir naçar iyesiz gala, zapt edip dolucu olma. Yağşıyının yüzü cennettir, onu görmek ganimettir, namardın işi minnettir, zer verse alıcı olma. Öğüt bereyin alana, pendime kulak salana, zınhar gıybat keş yalana, hem söhbet bolucu olma. Bedev minenler dağ aşar, alkış alan uzak yaşar, tükenmez derde ulaşar, iyilgini bölücü olma. Bir çörek berseniz ağaca, göya barıp gellin haca, olduran guğra ağaca, ne hakkan çalıcı olma. Her kim sözün bilip atsa, hayır iş için çıkıp gitse, yağşı bir işe baş katsa, siz onun soğulucu olma. Öğüş he, Göroğlu öğüş, kerhanada bişir söğüş, dövüşsen mert bilen dövüş, kaçanı kovlucu olma. Dükkan görünür. Adam oğlu seyil kalsam, dünyada dükkan görünür. Bu paniga nazar salsam, yudar ha cihan